Men tek başlanок. Выполняется подготовка прямой трансляции. Başlaya. Suat başladı mı kardeşim? Benimki de live tip Kalmrada. live tip yazıldı. Başladı. Aha. Başladı Assalamu alaykum Kalmrada. hormatly vatandaşlar. Saparağı assalamu alaykum. Ewa benim aydın kemine size de kızgın salam ne? Aleykümselam. Aleykümselam. Yaşullar, aydım, eziz ildeşler. Hawa bugün inni yine de gün efire çıktık. Diri gepleşip sorular bar bolsa vatandaşlarımız berýänçä siz özüňizde näme soru bar? Aýtjak zatlaryňyz barmy ýaşlar? Sizden başlaýly. Men Hamrada şu nämen aýtjak da ine Türkmenistanda şu sonky 30 ýylyň içinde halkyň kellesine bir goýulan düşünje bar da, ýalňyş düşünje. Ola mine şu adamlaryň ýanky özlerinde näme ýok da özlük güwen, özüne ynamlary ýok bolmagynyň sebebi hem şunda diýip pikir edýände. Indi elbetde bu 100% sebäp däl de ýene şoňa belli bir nämesi bar, ýanky paýy bar diýip pikir edýän. Yine biz 30 yılda eşiden öğrenen zatımız ol mektep yıllarından başlap hem çağalara berilen zatı şol. Sebebi şu men özüme okanlattım şoňa ýaly düşünýätimde. Türkmenistan baý döwlet, gazymız var, neftimiz var ve iň esasy baýlygam Türkmenistanyň hemme ýerde gaz bilen neftini görkezdiler. O adamlarda näle bir düşünje döretýär. Hawa Türkmenistan baý döwlet, ine gaz var, neft var. Menem şoň baýlygyndan peýdalanýan diýip pikir edip başlaýar adam bir ýerden soň. Sebebi adamyň özüniň bir baýlykdygyny, hakykatdanam şol adam bolmasa, indi Türkmenistan diýmek şol türkmen jemgyýeti, halkyň hemmesiniňki birleşen wagty Türkmenistan emele getirýär. Aslında her bir döwletiň iň esasy wajyp baýlygy adamdyr, halkydyr şo taýda. Yine Türkmenistan'da şu zatlar hiç yerde aydılmadı. Ve şu aydılmamanyň soňunda da netije şu gün näme hem adam pikir edýär, men hiç kim diýip pikir edýär da. Eýem adamyň özündäki ýanky şahsiýet gitip gitdi. Sebebi hakykatdanam diňe gaz bilen neft aýtdylar. Adam hakynda hiç sad aydylmadı. Hiç kim aýtmady, hiç yerde görkezilmedi. Baýlygymız bizim adam, ýani baýlygymız siz. Yine siz olmasanız şu devlet bolmaya deyip hiç kim aydılmadı ve adamlarda da şoň ýaly düşünje oldu da hem döredi. Hem adamın pikir edýär şoň ýaly men hiç kim diýip pikir edýär ve şoň ýaly hasaplaýar. Gaz bilen neftem iň esasy bir baýlyk diýip pikir edýärler da. Ýöne şoň ýaly zat bar. Eger şol Türkmenistanyň yer alty baýlyklary gaz neft delmen aýda ine altyn çyksyn diýildi. Arasy altyn. Ýa-da ine bir awajek ýangelin şoň miwesi saňa almaz olup miwe berýär diýeli. Şonda da şo seni baý edip bilýän zatlar däl şolar. O iň esasy baýlyk adamdyr. Näme üçin adam baýlyk diýär? Sebebi adamda akıl var, ýanky düşünje var, bilim var, ılym var. Şu zatlar adamyň meýninde bolup bilen üçin adam iň esasy baýlykdyr. O beýleki zatlary sen bolanda da ulanmany bilýärsiň biz Türkmenistanda şu zatlary ulanmany bilemiz owa. Näde ulanma bolsun? Hatda şoň satylyş şeklinde belki ýalňyş satýandyr. Ýanky arzan satylýandyr. Konkurensiýada beýleki döwletler var. Şolar bilen mysal üçin konkurensiýa edip bilmeýän bolsaň ýene sen bahadan bir topar ziyan görýäňde. Ýa-da ýere ekip şo hatda hasyl alyp şoňa baýlyk diýjek bolsaňyz, ýene paýta buğdaýa baýlyk diýjek bolsaňyz, o näle diýsem kem şo her paýta ekilen wagty buğdaý ekilen wagty oňa derman berilýär, ýene näme edilýär, o ýeri zaýalaýar da. Soň şonu ýeri izine getirmek üçin belli bir çykdyjysy var. Sen ol ekip satan zadyň şu çykdyjyny ýapyp bilmeýän bolsa o bir baýlykmy? Ýok, baýlyk däl ýene. Ýani men aýtjak bolan zadym ine Japoniýadan gaz bilen ýysady ýok. Ýani şolar onda biz garyp diýmelimi? Ýa-da Türkiýede de Türkmenistandaky ýaly gaz balary ýaly zat ýok. Onda näme üçin biz Türkiýeye gelip şu taýda günümüzü görýäs? Eger Türkmenistan baý diýen bolsak, diýjek bolsak. Men aýtjak bolan zadym şu gaz neft baýlyk diýmek zat ýalňyş zat. Iň esasy baýlyk adamdyr we ine şu bir sutkada 24 saat var. Ine şol iň esasy baýlykdyr. Ýani wagt. Hemmede de şoň ýaly. Sen
Japonya'daki adamda da şu 24 saatı var, Türkmen'de de 24 saatı var. Onu näle ulanjağın eýem saňa galanjak. Ve yine şu ýalňyş düşünjäni berip adamlara şu wagtda men yine ýaşlar bolsun, hatta şu ýaşly adamlaryň içinde de bar da köp adamda şu zada aýtjak bolýar-da. Biz diýe özlerini nämeden ok bizim yine baýlygymız halk diýen ok, bizim baýlygymız ýanky neft, gaz, şu zatlar bizim baýlygymız diýedi. Ýöne men şoň ýalňyş bolduğunu düşünýän we şu zadyň belli bir derejede täsir edendigini düşünýän-de adamlara özleriniň kimliklerini näme etdiler-de, yitirdiler diýipler. We özlerini hiç kim näme diýip pikir eden ok. Men bir zada näle diýsem bir değerim bardyr diýip pikir eden ok-da halkymyz, adamlar. Emme pikir edýär şu neft, gaz, baýlyk, men kim, men hiç kim diýip pikir edýär. Olum bir ýalňyş düşünje ýöne. Şu düşünje bilen şoň üçin ýine şu günkü gün adamlar ýine şu işlerde aktiv gatnaşmakda da nämeden oklar sebäbi men näme diýip bilerin, men kim diýen soragy özlerine berýärler. Men düşünşüm boýunça. Indi şu zatlara näle garaýaňyz siz? Vatandaşlar siziň hem eger bir pikiriňiz bar bolsa kommentariýalarda ýazsaňyz. Almurad ağa, Sapar ağa. Hani Sapara sen gysgaça bir Neme ýanky gaty bu meselelerini galdırdın aydın ya düşün belli bir derecede täsir bar diýen bolun belli bir derecede değil gaty ulu bir derecede şu düşünýän täsiri var. Ne elementarlar düýüne gurrun etdik de şu Türkmenistanyň mal däwresine bir üret barada. Ne aklyň ýoklugy sen öndüren baýlygyň ýere sokup bilýär-de. Hiç zada demedip bilýär, onuň akly bar adamyň öndürjek zadynyň öňünde böwet bolup bilýär-de. Ne şu bir jan funksiyasy ola bir deme aydın. Sapar ağa, siz dinleýäs. O Siz dinleýäs. o deme bu näme arasında birin demesi Sesini öçüräýin onuň YouTube ses gelýändir. sesini öçür deme birinin sesini öçürmeli. Aydın sen telefonunda sesini öçür. Yok, onun Halmurat senin sesi var. Yok, men otyn sesim çıkarmar. Sapar ağa, siziň beýleki kompýuteringizden çykan bolmagy mümkin ol. Yok, ben kompýuterlym sönük ýörüýte öçürdüm bu sefer. Ben gaýtalap otur da. Sese gelýär o dogrudan. Kimin Aydynyň sesi mi? Bu Yok, men mikrofonumu öçürüp şu wagt öçürýän, ýani açdym öçürýän gürlep bolan. Sapar ağa, sizden gelýän eken o ses. Yok. Sapara mikrofonuňy öçürdüň sen. Sapar ağa. Sapar ağa gitti. Ene özüme gurulaşy ber, aýdyp ber. Başga näme soragyň bar? Ýene de aýtjak zadyň barmy? Indi ýanky näme men bir zat aýdyp geçjek de şu Aýdyp ber. baýlyk baradaky Niyaz wagtyndan bir propagandalar bolýardy mektep döwründe. O taýda ağ altyn, gara altyn diýilen goşgu bardy, söz bardy, şolary ýygy-ýygydan ulandyrýardy okuwçylara, ýatla diýerler-de. Bilýändirler ýa şol döwürde, bilmedim. Häzirki döwürde barmy, ýokmy? Ýöne şol döwürde gatykän bardy. Ýani şol baýlyk bar. Şonuň üçin siz barýalak bir many çykarýarlar-da. Ýani aýdym aýdýalam şu Ýaponiýada ýa-da Türkiýede şu baýlyklar ýok aslında. Ýani bizden gowy
Demek diňe baýlygyň özü ýetmeýän bolmaly da şu baýlygam dogry ulanmak bolmaly. Yani şonuň ýaly. Yani ben devam edeyim. Bağışlan biraz teknik nemeleri ötmeli oldu. Ha, bor. Siz dowam edäň. Zatları çoponlar uğraşança bir kitaplar nemetmeli, yıkılıp sürüşmeli diye. O yani akıllı ile zat in esas zattır. Akılın olsa elinde bar da adam yoktuğuna merbet bolup bilýänler. Elimizde adımız neftimiz var. Yönü bir dünya berili. Onun 25 yıl Türkmenistan'a bir şolon pikiriçe bir birje gurup durlar da. Şol ähli önümçülüğün öňündäki ullokan böwet, gatul böwet, akylyň baram bolsa, hünäriň baram bolsa, bir zat edip bilýän, öňürüp bilýänem bolsa, şo birjaň üstüne satmaly bolsa, sen ikinji zapar öňürmeýäň da. O bir üstüne de korrupsiýa edilip öýjügi ýasalýar. Üçüncü dönem sen garaşly, sen malyň senki däl. Sen öňdürýän, öňü senki däl. Türkmenistanyň hiç bir pudonuň ösmediğinin en esas sebebi şu birjadır. O birjanın diňe yani finans we akymy ellerine aljak bolup etdiler de. Şolon elimizde bolsa biz güýçlü bolýardyk. Siýasatçy, yani döwlet ýol başçysyň en esasy nemesi fiýallary ýöne şoňa şo birje ýalňyş diýip nüňläp ekonomist wadyr, yani tynçylar wadyr. Şular ýalak atritatilni ziyanly neme diňi dile getiren adamam ýok da. Şoň erwet diňi dile getirýän 25 ýyldan soňra biz özümiz öýdýän. Ben 15 demok yani. O yani bir zat ettirmejek oradan şo bir jan açmaly. Biz açyljak wagtam şoň bilen ýaka tutuşýardyk da. Şoň üçin biri aýran unuň nemesinden şonam açdylar da ikisi bir patlana bilen bir unuň nemesi bilen geçdi. Men düýnem görkezdim, ýene de görkezdim. Ine baýlyk adamyň akly bolman soň şolary ýalak neme bolýar da. Hemmece bir unnadır. Bir jan göremesem demesem 30. iyul 94 ýyl. Şundan soň şulon gylyk käsetem üýtgendir. Ebebi eline pul geçdi de. İncigem göterenlerler ödem adandır. Ebebi o deme bir adamyň nemesine düştü. Hiç kimim inci götürmeýärdi. Ben çok için aydın bilen dolu iradalaşan yurdun, devletin, halkın baylığı bilimdir. İnsanlar, insanın aklı, bilgisi bilimidir. Ahmet Öräýew ýyldaşymyz ýazýar. Halkyň bilimi bolsa da nebet gaz baýlyk bolardy diýär. Hova, yani aklın olsa tek çeğen baýlykdyr, günün baýlykdyr. Yelin hem, şemalın hem baýlykdyr. Aklın olmasa yerin görür ýalak etmersin, zaýylarsın. Günün bulanıp bilmersin, beýleki adyga şonalakdyr, özüň şo eden ýerde az bolmaly. Mecbursun. Halmyrada sizin aýtjagyňyz bu arada. Yok, dinläp otyryn aýdylanlaryň hemmesem dogry. Aýdyň önümizde maýdan, sen aýdanyňam dogry, saparagan aýdýanam dogry, ana sorag beren watandaşymyzyň aýdýany dogry. Hemme zadyň düýbüne bilim bilen akyl gerekdir. Şo bolmasa o baýlyk bolany näme peýda, onuň ullanmaň ýolunu bilmesen. Ondan sonra döwletiň en esasy baýlygy diýip gaty dogry belläp geçdi. Aýdyň nemi on adam bolmaly, insan bolmaly, ýa şu döwletiň raýaty grajdanyny bolmaly. Bizde ana yglan edildi. O döwlet adam üçindir. Ol haýsy adam üçin?
Inni 14 yıl geçti bol halkyny bilip başladı. Kim üçinligini şol döwletin. Urwan olup on daş töwere ya tohum tiýjin üçin. Demek o taýda halk yok. Näme üçin şeýle boldy? Demek şol döwletin esasy baýlygy halk diýip başdan aýdylanmalsa, ya şo orada hereket edilenmalsa, ya şo düşünje çağalykdan adamlaryň aňyna goýulanmalsa, onu adam öz mertebesini bilerdi. Biz şumal mertebemizi götürüp bilemdikdi. Plintutyň aşagyna ýaty pollana maşakdy. Sebäp hökümet nähili islese şumal adamlaryň üstüne dürli hileler gurup bilýär, ya dürli töhmetler edip bilýär, ya dürli terde cezalandyryp bilýär. Görüp otursan. Başga dünýä haýsy bir döwletinde şol realdat bar. Ýok, diňe bizde bar. Şonuň üçin diýiljek bolýanda şu taýda baýlyk esasan şu insan, onuň akyly, onuň huşy. Şo bolsa, ýani sapara gaýdyp durda şu günem çägänem kelläň bolsa ullanıp boljakda. Çägeden hana nähil material çykap dünýä satyp boljak. Şoňa akyly ýetenekdir bizde. Şem halkymyzda şonu etmäge ýa ullanmagy. Ya gün ine Şweýçede otur, şonda da ştaýda gün azda, ýöne şonum alyp ulanyp ine jaýlary gyzdyrmagy, ine mugut elektr energiýa. Ya da yel. Hana durşuna şol ýanky yeliň ýemesini gurdular, emma çarxany. Bütün Şweýçede şumal. Sebäp nebit gaz gutorsa ine bize tabii energiýa, elektr energiýa şu döwletde ine şu yeliň hasabyny bütün millet ýaşamaly. Ýene 100 ýyl, 200 ýyl. Şunu akylyň edýän işi. Bizde näme dile hiç da. Diňe nämemiz ine döwlet adamy düşünür diýädi. Halka diň aglyna bakdyryp goýýar. Baýlygym olanky, beýlekem olanky. Biz baý döwlet diýädi. Sen özüňde gördüňmi baýlyg? Men agamdan sorýan, ýyldan sorama. Ýere çörek tapman oty öýüne çağalar. Biz bir zat diýsen biz baý döwlet aýnym. Bahan şol baýlyg. Sen öz durmuşyňda görýän şol baýlyg. Sen özüň döwletiň baýlygy bolmaňdan soň ol yer asty, yer üstü baýlykdan adamlara ne peýda? Hiç de. Men şonu aýtjak bolýar. Halmurat, dağın daşıňam baýlyk aklyň bolsa. Ine men jijik mysal getirip bereýin-de. Ine Norwegiýa durşuny dağdyr. Özüm köp ýerinde vulkan iskilemeler bar da. Şolar bir öňüm çykardylar da. Bir ýa 15-20 ýyl bolandyr, belki de köprekdir. Flu aş diýär. Yani şu vulkanik nemesinden çimende bir tonu garlayan daştan alınıyor da. Garında bir tonu 7-8 deste güçlendiriyor da. Yani vulkanın todunu yağlak neme çıkarıyorlar. Daştan. Öyle dünya satyan. Doğru. En gerekli, en kımmetli atlan biri. Yani kuruluşuk sektoruna. Tabii bir tonu ömrünü 10-5-10 esnaf köpöl diye berkliğini 7-8 esnaf bekleme diye öyle bir katkı. Ne daştan edilen zatlar şu. Yani aklın olsa bolyan zatlar. Pavel Medved diyen bir illeşmize mi yazıyor? Norvegiya ve şoňa benzeş bir kısana yurt diye öz Nevit gazdan gelen pul girdeçisini stoklap ve şu out diye rahat ýaşaýarlar diýip aýdyp geçipdir. Ondan soň ýene de Aras Kılıç bolmaly. Aras Kılıç illeşimiz gowy bir kommentary ýazyp geçipdir da. Adam ulu baýlyk diye emma adalat bar ýerinde. Adalatly olmasa akyl peýda etmez diye. Adalaty gurýan adam ýene akıl da. O Adalat yani akıl. Aklın olsa adalatın gerektiğini düşünýän de. Ya aslında hemmesi bir-birini tamamlap durýan Tamamlap bar ya. Son ýeme kemine şol Norwegiýa barada soraw beren ýa Kırnaýdan watandaşymyzy goşmaça birdaýdy. Watandaşlarymyz beler ýaly. Norwegiýada Türkmenistanyň milleti gaty ýöne Norwegiýalar şol ýaňy ýakyny şol nebit tapdylar, çykardylar. Şonu biz ýaky edip bir hökümetiň ýol başçylaryny ullanyna, ola halkyny ullanýar. Nebidinem beýle kymmatlyklary, mene dağyň daşyň tozanyna çelli balyklary bar. Bütün dünýä import edip otyr. Norwegiýalar şu mahal gelecekki nesiller üçin ýygnak goýun milliardlary
100 milyard 1 trilyon saparağa aýdyp ber o salar saparağı bilýändir. Ýöne men 1 bilýän adam şo Braziliýa bar, ol nerede Afrikada ýerleşen döwlet. Şo Amerikada, şo Braziliýa, şolar şo taýda tokoy kesmesin, şo tokoy kesilse dünýäde klimat üýtgejekdir. Şolara tokoy kesmeň diýip 12 milyard dolar peşkeş berýär Norwegiýa. Seredin. Özünden artykmazyn eýen beýleki döwletlere paýlap. Bizde bolsa bütün dünýäň ähli baýlygy Mendeleýewiň hemme Tabriz diýen Türkmenistanda bar. Emma bir sanaý malja adamlara şu baýlygy urawa görenat. Den ýarsam ýurdun daşynda tergeden boldy. Gaty geň zat paradoksdaýdy. Yine bir misal getirip bereyim şu Norvegiýa barada. Türkiýe 4 deňiziň ortasynda da Taşdöwrüni 4 sanyk deňiz bardyr Türkiýe. Ýöne Norvegiýa Türkiýede somon balygyny satýandyr. Ödüm ula biýomda satýandyr. Ödüm hedledum alýandyrlar. Aydın kemiğine magazyny seyredip demesen laks diýilýär, türkçe somon balygydyr. O Norvegiýa ýerde, Türkiýe ýerde ödüm deňiziň 4 deňiz Taşdöwrü deňizde. Şo köwden şey başadyp bilýärdi. 11-12 milyard dolarlyk balyk ürünlerini satýarlar. Akylyň etdirýän zatlar şo zatlar. Bizde deme 94-nji ýylda şu birjany açdylar ha. Biz ýanky paýta sektorunda ähli Orta Aziýada paýta ekän nemeleň içinde iň ekawry iň başarnykly biz şu birjalaň töwereginde her ýerde öz konsignasiýonly skladlarymyzy öz döwlet firmalarymyzy açdyk. Germaniýada Bremen'de, Çop'da, Riga'da Türkmenistanyň öz nemeleri vardır. Satıcıları, laboratoriýasy, onun müşteri gelenine görüp alıp giderýärlik nemesi. Biz ýeke Türkmenistanyň paýtasy däl, ähli Orta Aziýanyň paýtasyny, hem dünýäň paýtasyny o traderler ýalak satyp bilýärdik-de. Bir de soň paýta ekmede gerek geldi. Biz şu paýta satylýan sistema dowam ederdi. Dünýä paýta satardy. Ýewropada paýta adally. Indi ýa-ni ulanymy ýöne şu döwürlerde onun ýaşyl şonu nemet bolýardy. O bizimkiler ne etdiler? Bir raşdylar olara ýapdylar. Şakyrda diýip. O ýanky 95-nji ýylda şolong direktorleri bardy. Birine nemisdi, birine türkmen oglandy. O beýlikde de türkmen oglandy. Ýanky 95-nji ýyl Awstriýa bar ýa, hat ýazýardy. Bu şirket firma siziň firmaňyz. Bize planlar o yemeğimizi kesti. O biz işlep bilemiz o bir üns verin sizin döwletiň peýdasyna diýip hat ýazýardy. Jogam beren oklar bular. Aklım ýok bolsa bolýan zatlar da. İkinciden şu reformany geçmese az öljekler görünüp durda. Şu dorýalak näme düşjeklerim. O sumud edilen zatta. Ýöne görse bolup gelýärler, etdirmediler de. Aklın ýoklugy sebäbi jemgyýet hem deme bermedi de. Direnmedi. Yani hem şunu şey etdiňizde diýmedi de. Gorkon bolurlar, nemeden bolurlar, o zatlar halaf eden o. Aklın bolsa oňa da ýol taparlardy. Ne ýerimizde gaýa halkymyzda nem ağaçlyk gapysyny kakyp dur. Biz o arada gurrun edemde ok bol. Ağaçlyk eýem köp yerlerde ýüz beripdir de. Özüm gater bet. Medeni merkezlerden uzakta kalgodaky ýönkü nemelen ýaşaýşlary gater bet diýerler-de. Ýöne betler. Esasanım da şoğlu velayetinde şu ýagdaý gatar. O ýanky kömek etmäle baran adamlar çydap bilmän çykyp galýarlar da aglap, ýa bolşul nemelerini.
Sapara yenen bir Türkiye vatandaşlarından biri yazıya. O bugün diye Süleyman Soylu Kızıl Alma üçün çağırdı diye. Kızıl alma maksadımız hakikalaşya mı deyip soraptır Sapara size soraptır bunu. Hakikalaşya. O bizim nememiz niyetimiz şol yani Orta Asya halklarını yani Türkü milletleri birleşmese bizim bundan ayrı den hukuklu yaşamala mümkünçülük vermeyecekleri görünüp da. Yani daş doğurun nemesi şonu bize mecbur ediyor. O bizim belki de taylağımı da değerler. Yani biz hükman birleşemeli. Bu demesi alternatif atam yok. Ya çünkü düşünmeyen demeler katı ulu yanlışlıkları diyenlerler halk için. Ya. Doğru cevap. O Halmurad Ağa'nın nemesi vardı. Ben gördüm. 3-4 yıl bundan önküm ya da 5 yıl bundan önküm. Azatlık Radyosu'nda bir koyulan bir video vardı Halmurad Ağa. Onu ben gördüm. O tayda da kov edip düşündürüpsünüz yani ildeşlerimize de şu nemeni görmeyene maslahat vereyim. Belki şu aşağı nemeni koyarız. Efir utarandan son linkine. Yani şunun yağı. O indi devamında ne var? Devamında seyredil. İldeşlerimiz sorum ya köplenç öz fikrini yazan olmalı da men bu tayda kan bir soru göremok. Pikirlerini aýdyp ber onu atlaryny tutduğunu ikmeýmin. O Döwranjan ildeşimiz yazıptır. Türkmenistan'da adalet dengdir. Para horçuluk diyen manysynda bir neme yazıptır. Men açyk edip okap bereyim. Şonun ýaly bir pikirini yazıptır. Indi ýene bir ildeşimiz yazýar. Duýgudaşlyk diye. Biz diye dönük diye yurdun daşına çıktık diye. O hemme kim bolup o bizim sesimiz hem eşten oklar diyen manysynda bir yazıp geçipdir. Biz kaça. Yani yurdun daşına çıkmamız bizim günahımız mı deyip soruyor aslında. Men berde şu nämen aýdyp bilermi? Mikrofonu açdym mı? Aha. Şu yurdun daşına çıkmaga mine Türkmenistan taşlap yurdun daşına çıkýasda. Indi näme var, näl diýsem kem şu Türkmenistanda ýene ýanky birinji näme gelýäs. Adamlara şu adamlaryň özleriniň bir döwletiň sütünlüdigini hiç kime düşündirilmedi ve adamlarda şu düşünce ýok. Eğer yaşlıktan şu çağalıktan adama berilse şu düşünce yankı näme diýilýär ona vatandaşlyk düşüncesi ya da olmasa şu döwletiň bir sütünlüdigini halkyň ve şol her bir adam şol Türkmenistanyň bir bölegi düşündirilse şu adam şu taýdan çykyp gaýtmaýar, şu taýny düzeltmek üçin nämeler işlerdi. Bizde näme etýäs? Birinji ýanky bir topar alternativ nämeler barda. Saýlap biljek ýollarymız var. Biri Türkmenistanda galmak we aç gezmek diýin. Biri emine daşary ýurda gidip işläp pul uratmak var. Biri daşary ýurda hemişelik çykyp gitmek diýen barda. Şonuň içinden bizim Türkmenistanda akylan köpüsü menem şonuň içinde var. Menem daşary ýurda çykyp gaýtdym. Köpüsü nämeni saýlaýar, daşary ýurda çykmagy saýlaýar. Ýöne Türkmenistanyň içinde bolýa näl diýin yaşayış gowy däl. Ýöne gowy bolmasa da şonu kabul edip we şonu düzeltmek üçin hiç kim hiç zat edene hatda şu pikirem ederimiz okda. Düşe düzeldeli şu taýynda pikir edemiz okda. Önkü nämede şu Afrikaň bir döwleti barada görüň edende şu genosit boldu, uruş boldu, näçe sagatda näçe ýa-da gündemi 10 000 adam öldürilipdir diýip hesaplanýar 90 gün boýunça. Şonda da şu taýynyň halky çykyp gitmedi, şonu düzeltjek boldular we düzeltdiler. Şolaňam ýanky daşary çykyp gaçmak nämesi bardyr bir seçenegi diýeýin. Ýöne şolar daşary çykyp gaçmady. Gaçanan bolandyr elbetde. Ýöne hemmesi däl. Şolar şu taýyny düzeltmelidigine düşünüp bildiler. Şu nämen dowam edip bilmez şoň ýaly we şonu düzeltmek üçin galdylar içeride. Bizim näme etýäs daşary çykýas. Aslında şu hemme daşary çykan türkmenler hem içeride galyp şonu düzeltjek bolup şu Türkmenistanyň içinde galan olsa o adam indi galyp bilmek üçin hem ýanky bir watançylyk duýgusy bolmaly da adamda. Ne şu duýgu bizde ýok. Men hemme adamyň adyndan görlämok ýöne
Yine öz adıma aitken mende yok şu duygu ve köp vatandaşlarda da yok bolanlyk üçin birinci reşeňe, birinci çözgüt ýa-ni problema daşary ýurda çykyp daşary ýurtda işlemekdir. Hiç kimin kellesine de gelen ok. Yok men daşary gitjek däl, men şu daý men watanym. Men şu daýyn düzeldeýin, men şu $500 şu Türkmenistanyň içinde gazanaýyn diýen düşünje yok. Yine olam yankı nämeden olýada adamlary şu adam yerine goýulmandygy üçin Türkmenistanda we şolara şu düşünje berilmendigi üçin ýaşlygyndan. Ondan soň näme bolýar? Birinji problema da daşary gaçmak bolýar. Elbette daşary çykan soň şu watanyň näle süýji zatyny daşary çykan soň düşünýän de 2-3 ýyldan soň. Ýöne indi men şu daşary çykyp gitmekleri nämesinde düşünjem şoň ýalyrak. Ya watan dönegi diýmek ama şol watan dönegi diýen sözler iň köp diktatorlaryň bolan ýerlerinde gelýär da, ýa-ni watan dönegi we halk düşmany diýip bir söz bar da. Näle diýin oňa? Näme etseňiz edin watandaşlar, siz halk düşmany olup bilmeýäňiz. Sebäbi sen özüň bir şol halkyň içinde ýaşaýan olup uruşjak, bir uruş bolýan bolsa, bir başga bir ýere işlän bolsaň, ýok sen öz aladan edip bir zat etýän bolsaň, sen o halk düşmany bolup bilmeýäň, o mümkin däl. Soňam saňa halk düşmany diýip halkyň özü aýtmalydyr. Menine keminen düşmanı diýjek bolsam, onu keminen adından aýdyp bilmän. Keminen öz aýdar, şu men düşmanım diýip. O size de halk aýtsa, halk aýtmak diýenem ýa-ni 6 milyon adam bar bolsa, şoň 3 milyondan 3 milyon bir sanagy aýtsa size, şu adam men düşmanım diýip 3 milyon bir sana adam size şonu aýtsa, şondan soň halk düşmanı belki bolup bilersiňiz. Başka kilo biri aýdypdyr, biri maňa halk düşmanı diýdi, ýene halk düşmanı. Ol elbetde ýa-ni diktatorlaryň ýenelen edýän işi. Ýöne halkyň adyndan gürlemän men pikirimçe ya da halkyň düşünjesini aýtmana, halkyň şuňal düşünjesi bar ine men onu aýtmana bilemok kimlere näme edilýär. Onu aýdyp bilmek üçin birinciden ýa-ni prozraçny bir demokratik döwletde halkyň tarapyndan saýlanan wekil ine biz şunu saýladyk. Belli bir problemada o da. Mysal üçin şuňal problemamyz bar, şunam dile getirmek üçin ine bir adamy saýlarsyň. Sebäbi 5 milyon adam bolup bir zat aýdyp bilemok da, her kim her kili näme çykar otaýda. Şoň üçin bir adamy saýlap ine şul aýdar diýip özüniň wekili saýlap olan bir problemany aýdyp biler. Başga zat hakynda oňam haky ýok hatda. Meňe halk ynandy, maňa ses berdi, men hemme zat aýdyp bilen diýen zat ýok. Mene şu ýa-ni düşmançylyk barada düşünýän zatlarym şuňal zatlar, o halk düşmanı, watan dönegi bolup bilersiň eger ýa-ni bir uruş bolup bolýan bolsa, sen öz ýurduň bilen başga bir ýurt ve sen başka bir ýurda sen ýurdun yeňilmek üçin şu uruşda ya da kän ziyan görmek üçin işleýän bolsaň sen watan dönegi bolup bilersiň. Indi şu wagt o zat ýok bolan üçin watan dönegi bolmagy mümkin däl men pikirimçe. Halk düşmany bolmagy mümkin däl. Ýa-ni özlerini osýan bolaýmasyn aýdyn. Her kim özüni osýan. Yok bilemok, şu sözlerem sapara näle diýsem gen bir daş töwereňize birazjyk men şu hemişe aýdýan da kitap okan birazjyk bir uzakrakdan ýa-ni diňe goňşyňa däl de dünýäň hemme ýerine bolup geçen zatlara seredip görüň. Halk düşmanı, watan dönegi diýen sözler iň köp diktatorlaryň ýaşaýan ýa-da diktatorlaryň bolýan ýerlerinde we jahilligiň bar ýerinde şu sözler döreýändir. Başga hiç bir döwletde şoň ýaly men zat göremokda. Şwedde de yok, menen etak memedem. Awa birin tutup watan dönegi ýene näme indi şu bir elinde bir güýjüň bolsa şonu aýdan adama şonu bir suud etdirseň de hany watan dönegime ýa-da halkyň düşmanymy şonu suud et diýseň edip bilmeýär. O zat näme bar diýene şu jahil nämelerde jahillikde şu zat bardyr. Ýa-ni töhmet atmak bar jahillikde. Soňam özünden başka pikirli bolan adamy ýok etmeli de, şu yerden aýyrmaly. Olam jahilligiň bir nämesidir. Ine taryha seredip görüň, orta asyrlarda mysal üçin bir bilimiň nämesi bilen biri bir zat çykyp aýtsa, şoňa näme diýerler? Ýakýadylar. Hawa ýakylýady ýa-da öldürilýärdi. Häzirki günde de näme diýerler? Däli bu diýip ýa-ni psihbalinsy sokýarlar da. Şu günde de bar, eger şu jahil bir döwletde bolsaň, seni hökmany suratda bu psih diýip şu dälhana eltip sokýarlar da. Ol jahillere mahsus bir häsiýetdir. Sebäbi jahil diýmek täzeliklere ýapyk biri. Täzelik bir zat bolsa şonu bir alyp ýa-ni tartışmak ýa-da şu tema hakynda bir zat öwrenmek däl de ýok diýär şoň zat we ol aňsatdyr. Şoň üçin şonu saýlaýar da, şoň zat ýok diýär.
Yine Ahaloğlu ildeşimiz yazıyor. Görüşmen yurdumdaşına çıkmak doğru değil diye. Onun düşüncesi şonun ýaly. Hava göreşmen yurdumdaşdan çıkmak o zat değil yöne. Hı hı. Men Yani vatan aýtdyna, düşmanı bolamjok. Ol doğru. Hava ol vatan düşmanı dene oksene. Sebebi hemmede çıkan olsa öz aladasyna edip çıktı. Yani şu adyna halk öz aladasyna edip berindi. Halkam öz aladasyna eden üçün halkyň düşmanı bolýar. Yani öz aladasyna etse özüniň düşmanı bolýar. Ýöne bize şol düşünce berilmedi da ýine her bir çağa, her bir adam şu Türkmenistanyň grajdanı olan her bir adam şol watanyň sütünüdür diýip şol düşünjeni bermediler hiç kime de. Şoň üçin hiç kimde ýanky watandaşlyk duýgusy ýok adamlarda. Şoň üçin birinji ýanky näme? Näle diýsem kem? Şu birinji problemaň çözgüdüniň birinji nämesi daşary çykmak bolýar-da kellesinde. Soň netijesinde de daşary Her kim her tüýtlük ýagdaýda çıkyp gaýdan onu analiz etsen ütköşüpdir. Menki bir tüýtlükdir. Hal bir adam bir tüýtlük. O sizinki ýene siýasy nämeler bilen çykyp gaýdanlar sapara elbetde olarda Yok, mene 30'a çıktım, onu gelmediler. Barsam ama onun gene gelenin düşünler, şular yarakladı delip çektiler de. Dahil zat ettiler Safara, onu aydıp koyuyorum. Topa adam kaçırıyor şonu. 30'a çıktınız. Olsam yok, baracak deyip bardınız. Ondan sonra näme ettiler? Ondan sonra izme kaydık geldim olun. Yani ekstradit edin deyip yani Türkiye'de 6 ay türmede yattım ben. Ya sen sonun gowulyan ekeniň Türk dilini tapar. Boş başyrmanyň türmede yatan. O Kanada öwrenýän. Öyle duruşuna da tökmet. Ben de dokumentlerini atlarına görkezdim. Öyle maskara bolurlar. Yani süýdi, zady, geň orýalar bolýany siýasat diýerler-de. O ýazışmalarym bar. Biz ya bu üstüne üstek diye orta taraf deme diye. Gidiyor diye. O bir qaat turwasyn çekjekdik näme dip bir topor hekayeler var da. Ýöne demeden çykam soň ne Adalet Bakanlary vardy, Şevket Kazan dip halkyň adyndan ötünç sorady. Sağ bolsun, yatan ýeri ýagty bolsun. O adamlardy. O bilýärler, näme diýerler? Bir de menem diýdi 10 ay ýattym diýdi. Siýasat diýil, enda şunlarlak bolýar diýdi. O 80-nji ýyl näme ýanky döwlet adarşy bolanlar, etkenler nämeden darba diýerler. Sonra 10 ay ýattym diýe gaterwet nemetdiler diýe şu etkenler. Sen 6 ay diýe. Kiňar ýalak diýip 3 saatda gürleşdik. Başyndan esenler nemet. Yine şu tayda bir gowy soru var. Hemmäňiziň dikkatinize. Näme etjek bolýan? Jammat ahally diýe ildeşimiz ýazýar. Demokratik Türkmenistanda ilk ediljek adımlar nämeden ibaret bolmaly diýe. İkinci soru. Yer hususy bolmalymy ýa-da ýok diýip sorapdyr. Sapara. Sizin yer dokman hususy bolmaly. Başka ýagdaýym ýok, hususy däl ýeri türkmen ulanyp bilen ok. Nemesi nuskosy öňüňizdedir. Baryp topragyňyzda seredäýmeldir. Özüm yer hususy bolmaly, özüm bölek edip bermeliler 50, 100, 200 hektardan şolary ýalak uly nemeler, ýani hojalyk önümçiligi nemeder ýalak nemede bermeli. Onam bölmesi şert bilen şonu işläp bilýärler-de. Yeniden bir soru yüze çıkarıyorlar. Bana denk geldi. Bir näçe adamda. O pulumuz yok olsa ne edip alal diye. Yani işletmek isleýäs diye o toprağı. Yine onu sapar gaýtala düşünmedim kemine. O şu toprak hususy bolmaly diye. Şonu satın almak için pulumuz bolmasa biz onu ne edip almalı diye. Uğurun tapılar. Bu topar forması vardır. Pulun olmasa da toprağları yalak edip bor. Yani yerin bakası var, nemesi var. O sen başka bir yerine satacak olsan, plan yılın içinde. O satan bakan yerin bakası vardır. Şu bakan devleti tölersin.
Şolar ýaly başga da kän on formulasy gaty kändir. Onu kanun boýunça emedip bolýar onu. Ava, o sistemalar hem bar. Mesela Amerika'da mortgage sistemasını barlap bilersiniz. Yani käbir ýalňyş ýerler hem bar. Yani şoňa meňzeş gowy işleýän ýa-da şonu gowy işler ýaly şekilde getirip boljak nemeler var, formulaları var. O taýda birinci soru Halmurada startda dur menim pikirimçe. O demokratik Türkmenistan'da ilkinci edilecek adımlar nämeden ibaret bolmaly diye jammat ahally ildeşmi soruyor. Gatygy soraw sawol watandaş soraw berenne men görüşüme göre ilkinci edilmeli işler ya edilmeli adımlar ine aýdaly mesela Qurban ulun hakimiyetini halk tahttan düşürdü. Haýsy ýol bilen ol tapawuty ýok, ýöne şol tahttan düşdi, şoňundan şo zagatdan başlap indi halkyň özü ýa opposition meýilli adamlar, aktivistler ýurda gelmeli, ýol başçylyk etmeli prosesler. Egerde şol döwlet şu ýagdaýda görüp otyr, ýurdun içindäki nagyt pulmy, altyn zapasy bu zatlar hiç zat ýok Türkmenistan. Demek biz şu zatları norlan başlamaly. Boş duran gaznasy. Ene şu ýerde ilkinji nowatda wagtlaýan hökümet bar şol iş başyna geljek. Ene şolaryň iň agyr iş gerdenine düşjek işi şol 3 aýyň dowamyny men odal näçe gede gaýtalap aýtdym. Näme üçin 3 aýyň dowamyny? Şu 3 aýyň dowamyny biz halkymyza parlamente saýlawlary geçirmäge dolu mümkinçiligi we şolary döretmeli bizim borcumuz şu. Halk özüne gerek deputatlary parlamente saýlar ýa. Şu saýlawlary geçirmek üçin yerli saýlaw komitetleri döredilmeli. Saýlaw uçastaklary döredilmeli. Saýlaw komissiýasy bolmaly hem merkezde hem yerlerde. Şonu men aýtdym, kim islese gelsin, kim deputat bolmak niyeti var bolsa, kim hakimiyetde ya döwletiň haýsy puwdagyny işlejek bolsa, çıksın hani Türkmenistan'ın televizyoniyeti 3 ayın dowamyny 24 sagatlap açyk durar. Bizim şu mesawy gurrun edişimi diýär. Düşünürler halka öz pozisiýasy. Halkym özüne gerek kandidatlarym taýlar, deputatlarym taýlar, ýöne şu wagtlaýan hökümet şonu öpçün etmeli. Bizim baramızda bir zat bilen işlemeli. Beýle adamlar diýär ýa bizim garşydaşlarymyzyň tapýanda, näme üçin sen almaly, kim sana berdi şol hukuky diýen ýaly gurrunlarynda. Men borcum var şo zatlar etmäge. Okan Türkmenistanyň konstitusiýasyny. Şol 10-njy saýlaw Türkmenistanyň ýokary sebäbi hukugy ýatyrlyna. Bizi dargatdylar, ýöne hukuklymyzy ýatyrmadylar. 92-nji ýylda SSR dargandan soň Niyaz Gümpüsampetdi özüne gerek meclisi döretdi. Ýöne bizim hukuklymyz ýatyrylmady. Şuň üçin şol hukuk bizde bar. Şoň üçin men aýdýan, ine şoň esasyny diňe men deputat däle, Hudaýa şükür entägem aýatda gezip bererlerimiz bardyr. Şolar bilen bir saýlaw geçirmekçi. Men Urwan Ulun bellen 125 deputaty bilen haýsy biriňi saýlaw geçirjek. Ýok bolmady o zat. Şonuň üçin ilkinji edilmeli adımlar 3 aýyň dowamyny döwletiň içindäki iými salalygy saklamaly, üpçün etmeli. Adamlar bir zat iýmeli, bir zat içmeli, bir ýerlerde iş olmany işlemeli. Wagtlaýan bir şert döretmeli. Adamlar şu kollaps ýagdaý diýenki haos döremezligi üçin. Bize ol Siriýa variantym gerek gal, bize Irak variantym gerek gal, Libiýa variantym gerek gal. Etjek bolan köp bar ony. Ýöne biz şonu etdirjek gal. Ettirmezlige halkyň içinde öz güýjümiz barmy? Men o soraga goýun jogap berýän. Hawa bar. Ene ýurdun içine baramyzdy onuň görersiň. Ýöne häzirlikçe hemme zady aýdyp edilen watandaşlar bir topar işler sakran aňyrsyna, ekranyň aňyrsyna maslahatlaşyla edilýär. Näme üçin? Halktan gizlemek üçin, maňa dogry düşün. Şol adamlaryň etjek bolýan işiniň öňüni hökümet almasyn niýet bilen edilýär. Bir toparda şol berýän soraglaryňdan şol elektron hökümetmi, döwlet baradym, ya tapylan aktarılan pullar baradym. Hemmejiginiň üstünde işlenip otur. Ýöne onu haçan netije bolar, ine şonu da aýan ediler. Ol düýne bir zatdan üstsaçlyğa aýdyly bugün hem jogap berin. Biz näme döwlet edarasy däl. Eger biz ine barar ýurda, meselem wagtlaýan hökümet bilen işleýär.
Parlament saýlawlaryny geçirip durdy. Şo geçenden soň Halmurat sesin kesildi, sesin Mikrofonunuz yapıldı. Halmurat mikrofonu abi. yapıldı. Barmagyň bilen mikrofonu degdin. Telefon Näme geldi herhalde. Indi gaýtala Halmurat gaýtalama bolýan köp zady. näme boldy? Barmagyň haçan degren wagtyndan beýlek demek. Bolly işliýär. Yeme de dur sapara bula näme diýerler? Şuma men efirde bilip jaň edýärler-de şu sesi gelen aktyp aýtdym bol jaň edip durlar da hökümetinkile. Ha. Salam aýt menden. Ay näme bilen Zambiýadan jaň edýärler. O taýda näme ejekelem ýaşaýan ben Zambiýada. Ene diýjek bolýan zadym şol döwürde edilmeli ilkinji adımlar. Şon üçin biz halk köpçüligini şu çağıryan zadymy şu günden taýýar bolmaly. Kim kandidat boljak, kim saýlawa gatnaşjak, adamlaryň haqqy, hukugy, borjy, düzgün hemmejik zady şu wagtdan ýurda barylmaka adamlar beýrek bilen yslaşyp hareket edilse, şondan netije bol. Ýöne hersi bir tarapa ýorgan çekiljek bolsa, onuň çaresi görüler elbetde ýagdaý bolsa. Ýöne ýurdun içine şo niýet bilen barmak hiçkime gerekde. Aýdyp otursa, biz şol saýlawlar geçip berek, gerekmejek bolsa maňa Taňry ýalkasyny aýdyň, aýtman, ýygyma gaýtyp berjek. Men bu taýda hem bir adamlyk, bir maşgallyk durmuşum bar. Oturup berjek tokoýuň içine gary ýatsam, eger men ýurdumy, watanyma, halkyma gerek gel bolsa. Onum halkyň özi aýdyr. Onu bir adam ya iki adam maňa barmak çommaldyny bilen men o zatlary üns berjek adamda 30 ýyllap çeke bir dördü görüp gelýär. Ýöne menem kalbymda besläp beren arzuwlarym bar. Şolar hasyl bolsa men pikir edýän halkymyz, watanymyz gülýäli ýaşar. Ýöne men emme zady ýa közüm bilýän ýa közüm etjek ýa men agdyma garaň diýmä. Men aýdýan zadym biz ýaşlara ýol bermeli, ýaşlaryň içinden talentlary tapyp ortaga çykaryp şolary halka görkezip halk bilen şolaryň yslaşmagy gerek diýip aýdýan. Ine şey dilse biz onu bir zatlar edip ýa gorup biler. Ýok. Başgaça boljak bolsa Gurban Gulyny aýryp ýerine birini getirjek bolsaňyz onu göreşiň manysy näme? Ýa üçünji diktator emele geler-de ýurdum için. Doğru aýdýaňyz. Aýdym. O sizin sesinizi Kendine İtalya, Milan ya salam aleykum diye ondan yine de şu İtalya yeme. Ol ildeşimiz Benim sorumu okayın hayiş sizden diye. Ne sorumu okuduk. Ne iktanak yazayım var. Yok, men okap bereýin, onu aýdyp bereýin. Şu taýda 2 at bilen girýär, şol bir soralýar. O sorada da şu. Men sizi gollayan ýöne maşgalam garşy diye. Maşgalasy Türkmenistandamış. Şu an bütün yazan zatlarynyň hemmesini okap çykdym. Men näme etmeli diye bu ýagdaýda? Aýrylyş täzetnal garşy boldy. Yo tapara beýdimi näme gerek? Düşünürjek bolýar maşgalaňa, denanyňa. Nähilem bolsa ýany ýollaşyňa watandaş. Bir gezek bolmasa beýle, gezek de düşünür. Ikiňiziň şuman aýratyn ýaşap, o watanymyzda sen ýurdun başy, ýurtdan daşarda başy döwletde. Näme şoň sebäbi näme? Näme üçin siz ol ýalňyz otaýdy sen berdi? Şoň sebäbi hana şu ýurtdaky ýagdaýlar da şonu sen düzeltmesen, maşgalaň düzeltmesen, goňşy golum, dogan arnaş düzeltmesen, kim düzeltjek? Şonu bir ýuwaşlyk bilen bir gezek bolmasa, 3 gezekde, 5 gezekde düşün. Menem şol işlere de oty, menem dogan arnaşym hemme zada düşünüp barana otaýdy. Edil bizim halkyň bir emek wekili. Nika diýen ildeşimiz ýazýar. Edil size jogap berýär. Yani izimde oldurýar. Halmurad aga jogap berme, bagşlarsınız. Mening maşgalam garşydy diye, indi diye ýuwaş-ýuwaşdan öwrenşdiler maňa diye. Berekella nika dogan ene size subutnama. Uzoğunun bolu ayrışmacak orada yol tapýarlar. Yol tapmasa da ayrışar. Yo ol ayrış diýsen ol atyp gödük bolýasa paragy näme üçin olar halasy bolan mesela adamsy bilen biz olar ayrış diýmek. Ýok beýle zat gerek. Saparadan go bir siýasatçy bolar. Yo kategorisini formada beýdiýse bu nähil bolun? Yo bolmaz. Bilmem men etjegime şol hal Murat. Yeme bağışlanmalarını lirika geçen bir minut taýda.
şol hakim bolup işlemde her hil adamlar gelýär, kim jaý dilek gelýär, kim yer dilek gelýär, kime grant gerek, kime ýenem näme gerek. Şu arasynda är aýarlarym gelýär, urşup söýgüşip bolýar. Ene persal edip durmaşalaryň ýüzüne egin maşyny ýyrtyp. Mene baýdyan onna häzir militan çağıran koy yığınasında bastır yok kalmırada diye bastırma sen kayeten var ya belki düzelir diye nasıl daydı yarastırıp koy verirdim bir taparadı bolğusa zatlar için öyküleşýärler da arayalar arasında bar da şu zatlar yani şonun bir näilim bolsa bir sıpaylık bilen adam karşılık bilen çözülse ýaşy sizin kim gowar watandaşım şey diýdi bir tarapdan köp dogay salam aýtmaşgalar. Mene Halmurada da şu nemen maslahatı berýän kätin. Ýeňen diýerler. Bana dereden ok diýen. Sapar ağa, size bir soru var bu taýda. Hani? Türkmenistan ata vatanım diye. Aha. Sapar ağa sizi işten ayıran wagty näme diýip näme sebäpden aýyrdy diye. Ýaňy görkezdiniz aslında da. Demek bu Erwedi işlediňizler diýmediler, gaýtam gowy işlediňiz diýdiler. Şu zatları edeniňizi dadyňyz bilýärsiz, hop şu nemeler bilen demedip. Onu maksat şu iki fudowy başladı goýmak. Neme bir gowy Erwet o bide baglatlar, onun kararyna bagly. Şu ýanky ykdysady demeni ýerlerine geçirmek üçin. Yani siyasi nemen näme diýen siyasi upravleniýan ya yönetimin ykdysaty eline geçirmek üçin. Şoňa çenli bolmasa ýanky prezident kabinetiniň gelýän mihmanlary, zatlary agyrlayan biziň nememiz biz agyrlaýardyk. Şolaryň iýje işçeklerini çenli gelýän mihmanlary naharlamaly, ýatyrmaly, tuzurmaly. Soğuk odunu vermeli, nem etmeli. Devletin elinde hiç adam yok. Ama bu utanç mı ya da yeme mi yönü yağda iş onunla alaktı. Sonra onun biz bir dememiz vardı. Pladovuş Prom durdukar deyip ne Türkmenistan'ı tanımayan yoktur. Bizim bir yiğidimiz vardı. Ne 93. 4. yıl ne şonu tavşırdık. Ne şunun yükü sen üstüne. Adam tutyan adam yok. Şunun nakarını, suğunu üstüne ol yankı halk maslahatları vardı. Yani şoları geçirmeyle de hem mecesinde şu bizim üstümüzdedir. Haletinden başlayıp iyice işçeklerine çenilir. O giden atriyadımız vardı. Yürüyüp şu atları edip görün. Onun bir 20-30 tane karı mı, ağ mı, olur ya komplektimiz vardı. Bir yerde bir merapiyatı oldu, daşarı önemlidir yürürdüler. Onun şu günlerine gelyendir de, neyme uyursak edip böyler, onun pul akıp yatıyor şutaydı. O şunu elimize geçirmezek, hiç de edip bilemiz yok. Onun kurcoklu atlarını kendi kuruvam bilen oktular. Yani onunla da zadane veriyedi, niyaz. Her ministerstvo atel almalı. Zadane veriyedi, fulloram yok. O köpüsü onun şu bir yalakın üstüne, nevtagadın üstüne varıp nemedilendir. Dilen şey nemesin. Yani şu atlardan değinmek için, onun pulum eline geçirmek için. Yani finansal patoğu geçirdiler, sonra ona çıdamadılar. Ağırlık sonundan son başladı. Ona çenli Türkmen torru nemedi kendir. Edil beyle bir vahşiçilik yoktu. Görümde yoktu. Adamlar adam şekilliydi. Levidli nemeli adam katı kendini. Onlar son yöne bunu vurraya öğürdüler. Niyadif öğüdüne öğürdü de. Öğüd kadık kayatiyetem şol olmalı. Tüvürüğünde de öğüdü alak. Yani Sofi üftiydi. Murat Garri üftiydi. O pres sekreterlere madı bir kısanak. Yani balli üftiye yeni bir var. Emeleri. Oncuk Musayif. Yani halk şoları uğurlu da. Yani şolar sizin önünüzdeki görüllü. Şolun huy hafiyetler ne ile oldu halk şonu öğüt bilirler de.
Doğru. Yenen bir ildeşimiz yazıyor. Oraz Murat Berdimuradov. Ünüs verin deyip ünüs çekmek isläpdir. Halkımız bilimsiz, bu zatlara eken düşünen ok diye. Türkmenistan'da adamlar sessiz, 30 yıllap bilimsiz koyuldu. Ağacın ağını bolmaz deyilene yağlı. Ha. Doğruydu ya. Doğru. Deme Türkmenin öň könüden gelýän nemeler kendir bu zatlara. Bilmesen bilenkine etmesen diýip bir iň uly gargynjy bardyr Türkmenin. Ýa-ni daşy palta degen soň aýdylýan sözler bolmaly. Bilmesen bilenkine etmesen diýär. Şo Başına geleceği şul bolar diyen yalıkrak. onun şo bagtyatdygy Hmm. bolýarmyşynda. Ova. Diyenem şol ildeşimiz ya sonraya. Nädip halkı oyarmalı diye. Nädip ayağa almalı. Halk oyandı aslında. Aa. Oyanmayan bilmeyen adam yok. Yani ayağa kalmak ikinci soru var şu tayda. Ayağa alacak meselesi hakkında yaşlılar. Ya berde men aýdyp bilenmi şo Buyurun. ine oyanmak, ayağa kalmak değil ya da käbir zatlaryň ine parkyna varmak değil ya. Sen bir zatyň parkyna bardың, ýalňyş bir zatmy, şonu düzeltmek üçin bir zatlar etmeli-de. O ýöneköý zat bolup biler. Iň ýönekeýine Türkmenistanda mysal üçin şu günkü günde ýanky ine ertir bir gün Türkmenistana bardyňyz, bir ýerde bir işiňiz çekdi, tapawdy ýok, çörek almana gitdiň, şo taýda nowat bar bolsa sen şo taýdaky adamlary bilen däl-de näme üçin nowat bar diýip içeridäki bilen gürleşjek bolmaly. O içeridäki hem oň üstündäki bilen gürleşjek bolar. Şo taýda ýani adamlaryň arasynda ýöneköý zat, o taýda sen siýasatym däl, hiç adam däl. Ine problemaň bar, şo problemany çözmek üçin näme etmeli-de? Kiçik zatlardan başlamaly. Sebebi nirden seretseň hem ýanky kiçik zatlardan birleşip soň ulakan bir ýanky kartinka emele gelýär-de. Her bir ýerden hem. Soňra mine daşary ýurtdan hem näme deýinde, daşary ýurtda da ayağa kalmak, hereket etmek diýse hemmen kellesinde şu zady ýalňyş düşünüpdir vatandaşlarymız. Bir hereket etmek, ayağa kalmak diýse gidip şo Türkmenistan näme üçindir şol köşküň daşyny gabamak ýaly bir näme göz öňüne getirýärler-de aktivite. Ýöne ayağa kalmak diýmek vatandaşlar şu zat diýmek. Ine goňşyňyz bardyr, bärde daşary ýurtdasyňyz, ýöne tanaýan türkmeniňiz bardyr. Bir problemmasy bolsa kömek ediň. Size kömek gerek bolsa şondan kömek soraň. Bir-biriňiziň arkaňyzda durup başlan wagtda eýem ayağa kaldyňyz diýmek. Berekel. Birinji zat şondan başlaýar. Ine ayağa kalmak diýäňizde siz aýtýaňyz gorkýas diýär. Hawa gorkýanmy sen ine bir owadaşyň gelipdir, sen şoňa bir iş tapyp bermäne, ýa-da sen şonu öýüň almana, ýa-da aýdaly pul kömek gerek boldy, şoňa pul bermäne, ýa-da bir ýerde bir arenda jaý gerek bolsa jaý tapyp bermäne gorkýanmy sen? Bu zatlaryň hemmesi ayağa kalmak diýmek. Bizim problemamyz bir-birimiziň arkamyzda duramyzok biz. O bir nazar berýär, senem seredip dursun, hiç nämen ýok da, maňa näme diýäňde, aslında sen şol öňündäki adam hem şahit ýandan. Türkmene sereden wagtda aýna sereden ýalydyr, o tapawdy ýok, sen özüň görýäň şo öňünde. Şo zada düşünüp bilen wagtyňyzda eýem şo iş edip başlamak diýmek, ayağa kalmak diýmek. O ayağa kalmak, göreşmek diýse pikir etmeň, o ýanky prezidentiň köşküni gabamak oň ýaly zat ýok. Ol sen her kim şo öz vatandaşlyk borcun ýa-da insanlyk borcun diýende şonu ýerine ýetirip başlan günüň ýuwaş köşküň daşyna barmak gerek däl, oň özü ýok bolup başlaýar-da. Diktatorlyk bir güýç däldir. Ol ýani näl güýç diýsem kem o yarağı var, güýji var, oň ýaly däl. Diktatorlyk ýöne kellede gurulýan bir ynam düşünje ýaly bir zatdyr. Başga hiç zat ol. Hakyky, aýdym. Edil aýtjak zatlarym aklyma okudunuz. Ýani göreş diýende şoň ýaly göreş bolýan. Men bilişim boýunça men düşünýän zatlarymda göreş manysynda. Katı doğru. Onun agdy birlik diýem näme diýerler-de. Her kim öz üstüne düşenli ýetse, şo birek hem gollugdur hem agdy birlikdir. Ne üstüne düşýän adamyň bir borcu bardyr. Intan bolmak borcu. Şoň üstüne düşýän bir ýük jagaz bardyr. Ne şo ne dersin? Hemme kişi şo etse de öz-özüne düzelip gider.
Berde ben aytsak olacaktım şu sebep de bizim özümüz, netice de özümüz. Başka hiç kim vatandaşlar. Şuna düşünüp şuna nämedinde. Yani ayağa kalmak meselesi. Men ayağa kalmak düşüncem şoňa alarak. Bire Doğru. kömek edin. Ağzı bir olalım, birleşelim, on yalnız atlar kıyırmaktan, on yalnız atlar çağırış etmekten, ağzı bir olup birleşmek değil. Yine gördün mü daşlarda bir Türkmeni öz vatandaşın yankı näme kömege mätäç mi? Sen şoňa kömek et, ýöne sen şondan iziňe dönüp seretmedem. Şo kömek etdimi izine bir zat garaşma da. O sen borjun. Hemme adamam şol zady etse, ol ine şo iň uly ağzı birlik, iň uly näme şol? Yankı ayağa kalma şol bolýar-da. Ya. Batı doğru. Birikmek, jebisleşmek, halk bolup, milletliğini, bir milletliğini duymak, şular ýaly hereketden başlanýar. Gatı doğrudur. Şonu hem başladık da hana yazdı, görýän bu nereseler ýogalýar, ýenem bolly, ol bolly, koronavirus döwründe bir kömeksiz, sosial kömeksiz galan ýaşlarymyz bar, ul ýaşlarymyz bar. Şol işler edilip başlanýar, arasyna şular ýaly hökümetiň adamlary girip her hil oýullar edip, düşünen adamlarym şonu etdi, düşünmediklerim şonu etdi. Hani netijede bir ýaňy bir diýdine galyp başlan milleti ýene dargat bökmen boldular. Bar edilen zat birege ziýan etdiler. Bu taýda başga ullukan ziýany ýok. Halk ýene de şol taýda özüni bir goragsyz ýalyk duýup başlady soňky döwür. Emma şol başta biraz buýsan birege dogan başlady. Biz ýöne ýeraýdymyz, 5 welayet, 5 dogan bir millet, bir ýumruk. Şu ideýa halk gulluk edip başlarına arasyna gelip şoňuň barmaklaryny ýeke-ýekeden döwüp başlaýar. Ýöne Hudaýa şükür, şu zatlary düşünýän adamlarken, şular ýaly ýaşlymyzyň barlygyny men gaty begenýän, dogrusyny aýdyn, ýüzüňiz diýip diýdigimden, hana nähil filosofik pikir aýdyp otyr, aýdyň nime. Kemine, hemme şeýdip, ýaşlar bar, oglanlar bar, gyzlar bar, gelliler bar, ýaşullar bar. Ýuwaş düzeler gider, şeýdip, şu zatlary ýaýbanlandyrmaly, birege himayet etmeli, hökmen etmeli. Hem şunu ýok. Aglap duranyň deňinden geçmediler. Kömek sorany elimizi uzatmaly. Soňsoň men kömek etdim diýip soň döşüňe hakmadym gerek geldi. Etdiňmi? Boldy. Birleşelip dargadyp görler. Onların habarları yok da. Çok birleşellik diýenler köpüti. Sapara şolary degmäli, öz işimiz bilen bolaly. Onsoň olary bir zat diýýär boli, tersine depip başlaýarlar da. Goý öz ýolları bilen gitsin. Bizim hemmämiziň eminimiz, hemmämiz kadymyz halk. Halk çözer. Hemme zady halk çözer. Ýöne şoň halkyň çözgüdüne goýan aklar näme üçin halky şu kör derejede körde kynedy we iki diktator saklany. Indi şu halk aýnalmasyn diýip şu durly ýollar bilen öz işlerini amal etjek bolýan bu işler elbetde bar, bolaram. Halmurad ağa, şol güýçler barada bir soru gelýär. Edil näme getirdiňiz? Dowam edeli buna. Pavel Medved adyndaky ildeşimiz. Belarusda Lukashenkanyň arkasynda durýan Putin bizim ýurdumuzda öwrülçük ýa bulaşyklyk bolan ýagdaýynda şoň arkasynda durarmy diýen ýalyk nämedipdir? Sorapdyr. Elbetde durar. Elbetde durar. Öňküni ýazsam saklap oturan şol Kreml, bunynam getirip goýan Kreml, saklap oturanam Kreml. Ýön Orsiýadyň halky da Kreml, men diýip hökümeti. Indiki çalşyrjagynam Kreml çalşyrar diýip düşünýärler-de köp demede. Inde şo tarapa ýykyn edýärlerim bar. Indi şo Kreml'in arkasyna hoppa bolup, indi Gurban Ul hiç kime gerek gel. Bütün dünýä şundan 50 biýda. Biz onu kritik etmegem gerek gel. Bütün dünýä bilýär diňe Türkmen halky. On kimdigini. Ýöne indi oňam aýryljak möhleti ýetip gelýär, ýa oğluna bermelimi? Ya da şu bir şonu Putin'in ya Kreml'in önüne raport berip men sen edeňe gaýl maňa ýöne şu ýarlygy ber, maňa şu kursyny ber diýse. Ya şol barmany. Bar ulaş berenler hem bar. Bar o taraf elbette bolar. Görnübem dur. Türkmenistan bir topar adamlar, toparlar, döwletler üçin bir baýlygyň çeşmesi.
Onu sosoklap ýitiller, alsınlar, kowuşlap alsınlar, lükkesi bilen götürsünler, olan elinden ýeňinden çekjek halk ýok. Halk şo baýlygyny özüniň kidigine düşünenler. Şonu düşünürjek bolup 30 ýyl aýdyp gelýär, ýöne häli häzir etjeli. Şol yer asty ýörüsü baýlyklar biziň ata babamyzdan bize miras salan zatdygyny halk göz ýetirip bilenler. Ol hökümetiň kimi kädi? Hökümet kim? Andyň aýyp berdi sapara. Bir gezegende şunu aýdyp gelýär. Olar biziň halkyň hakyna tutulan menejerler şuň dil bilen aýtsa. Ya biziň talaplarymyzy, haýyşlarymyzy, islegimizi ýerine ýetirýär şol. Ýol başçylykda iş gurnap berýär. Ýoksa men küçden bermeli, başga işlejek adammy? Ene şu zatlar bolmansa, ene halkymyz şu ýerde dur. Ene ol hökümete manat halkyň depesine şänik döwür. Doğru. Ýoksa biziň hemmemiz bir türkmene, şol hökümetdekilerim türkmendir, olaňam doganlaryň nasy badyr, şolaňam göbek gany şol topraga dökülen, şolaňam en atasy aňyrbasy hemmesi şol Mazarstany biziňkiler bilen deň garşyp ýatylar. Dogasy duşmany ýok. Ýurduň daşyna akylarym şoňal. Ýöne bir şahsy ambisiýa diýilen bir zat bar. Men bolmasam hiç kim bolmasam. Men barmasam hiç kim barmasam. 30 ýyllap şo türkmeniň şol depesinde diktatorlaryň galgap oturanyň bir sebäbem şol. Eger men bolmasam hiç kim şo taýda prezident bolmasyn diýip. Ine şu uğurdan bular pikir alıp bir-biriniň aýagyna nasılşyp geldiler. Menem şu zatlary görüp 91-nji ýyldan beri dik garşy duran şu prezident sistemasyna ýa dolanurşylyga. Biziň halkymyzy, biziň guruluşymyzy, biziň dünýä garaýşymyzy, däp desturymyzy has golaý ýakyny ine şu parlament guruluşy diýip men ýönükde ýer aýdama. Seredin özüňiz halk bolup. Seredin. Yok, yanım şol prezident kürsü saklan kalacak bolsa şol kürsüde oturan iki tane diktatörün üçüncü diktatörün qaytalanmajygyny kimde garantiya var? Hiç kimde de yok. Kim garantiya berip berecek şoň almajagyny? Sisteman şoňa düzdüler. Şoň üçin taparagan aýdýan dogruda. Şu sisteman kökü damar bilen alyp çalışmasak bizde boljak düzeljek zat ýok. Biz baraly, siz baraly, olar barsyn tapaw diýär. Şu sistema düýüp kökü damar bilen ýetgedilmese halkyň ýüzi gülmez hiç açana. Doğru. Men bir soru berip bilermi? Bir Şol ýanky hökümet diýdik-de, hökümet bolanda da şu siýasatçylar ýanky prezident aparaty diýildi. Ýa-da ýene parlament sistemasyna geçirilse parlament bolsun, ýöne tapaw ýok. Şol Türkmenistan bir döwletiň ösüşine indi ösüş diýende her hili ölçenýär-de o ösüşlerim. Ýanky GDP bilen ölçenýär, soň ýani umumy hasyl var, adam başyna düşen umumy hasyl bilen ölçenýär. Dogrusu hem şoň ikincisi diýip kabul edilýär-de. Indi şu döwletiň ösüşi diýende şol siýasatçysam beýleki hatda parlament olsa da deputatlar olsa da prezident aparaty bolsun şolaryň şu döwletiň ösüşine iň az täsiri ýetirip biljek bir sistema gurmak mümkinmi? Ýani men aýtjak bolýan zadym şolar kän täsir etmeli däl-de şo tak jahil adam gelsin, akıllı adam kim gelse gelsin ýöne döwletiň ösüşine kän bir täsir edip bilmejek şeklinde bir sistema döredip bolmazmy? Şoňa bir sistema gurup bolmazmy? bolýar. Olya. Ýa-da bolmaz. Ýanky Badar iqtisadiýetine geçen soň o hökümetiň funksiyasy kän ýeňliýär. Ýani üstüne funksiýa galýar elbetde. Delelem edip bilýärler, bolun ýöne oňa bagly däller. Hususy sektor çöreğinem tapýa, önümçiliginem neme diýär, ösýärem, neme diýärem. Döwlet ýa-ni siýasatçylar bir ulokan ýollar çap bilýär ýa-da ýa-ni daş siýasatda käbir nemeleri kömek bolýarlar, gatnaşyklar giňeldip bilýär. İçinde käbir zatlary gadagan edip bilýär ýa-da neme talgyny köperdip bilýär, azalyp bilýär, şolar ýalak ýöne önümçiligi göni hiçlat edip bilen o ten hususy fabrikaň bolsa şunu ýap diýip bilen ok. Ya taňa delil berip bilen ok. Yani o kanun boýunça işleyen bolsa.
Regulator diýip geçýär bu näme hökümetiň şol wezipesi. O hükümet regulier edýär da. Bazar iqtisadiyetinde hükümetin nemesine kendi funksiyon düşen ok. Neyle funksiyon düşüyor? Şuları bir yankı yolunu açyan, onu stimulir dediğin de. Ötür yala. Onu edip bilmeyen olsan, yok can vasıp duran 4-5 tane partiye var. Yankı her demeğin apadikçesi var da onları seyredip bunlar demeğini aydıp dururlar da kemini. Yankı men onu kovduysam halimrada yok kovmollerli şey alak ne şunu alak deme ne apadikte oldu şeyine oluyor da. Yanlışmasam şu näme vardı, men näme üçin soradım. Yine İtalya'da mı? Men jogap bereyim sana. Ama aydın ursat bersen menem sen sorama jogap bereyim. Şol gurmak mümkün adaletli devleti. Şol yankılar ortadan ayırmak mümkün. Şon üçin aýdylýar. Häkimetin 3 şahasy bardy. Parlament, hökümet we sud häkimeti. Hem 4-nji häkimet azat erkin metbugat. Şu 4-üsi bolan ýagdaý. Ya häkimetin 3 hukuk şahasynyň hersiniň öz hukugy bar, hem borcu var. Şolaryň deň agrymlygyny saklap häkimeti deň paýlamaly şolaryň üçünün arasyny hersiniň öz ýerine ýetirilmeli funksiyasy bolmaly. Bizde şumal hem funksiýa hukuk bir adamyň eline berildi. Niýazsyň innem Gurban Gulyň eline geçdi. Ýyl geçdigiçe, 10 ýyllyklar geçdigiçe şu häkimet berkat bar. Ertir Gurban Guly oğluny gulagynyň çykyp parlamentiň öňüne ene süpsiniň gelecekki prezidentiňiz diýse, şoňa garşy ses berjek ýeke deputatym ýok, halkam ýok. Ine şon üçin şu häkimeti näçe çal şu jenayetkarlar häkimetden daşlaşdyryp soňra häkimeti şu 3 tane şahan arasyny deň paýlap bermeli, deň agrymlygyny saklamaly. Hiç bir-biriniň üstünde ýavrysam bolmalylar. Parlamentiň, hökümetiň üstünde oturmalylar. Ya emma şularyň hemmesini regulýar etjek, şu 3 häkim şahasynyň arasyny şulary kanuny taýdan, ya konstitusiýon nukdaý nazardan baha berjek konstitusiýon sud bolmaly. Bizde bolsa şo ýok. Näme üçin ýok? Täp şo baha bermesin ýaly. Onu eger şo konstitusiýon sud bolsa bizde bir döwür prezidentiň ezeneginden ýapyşardylar. Hem döwletiň konstitusiýasyny bozýan. Indi şolaryň 4-üsine de seretjek kim bar? Halkyň adamyň ýa bir öz işini dogry dürst berjä etsek, ene azat erkin metbugat, şol sany jurnalistler şoň içine girýär. Ine metbugat barada kanun kabul ediler, haklary, hukuklary, şol bir barada borçlary. Yalan sözlemek, töhmet atmak bolunak. Aydan sözüne yazan makalana jogap ber ildenen. Bolugy tordy. Şonu ýuwaş-ýuwaşdan millet bileleşip, sazlaşyp nemeler maddalar işe girip başlandy. Bir ýylyň işi däl elbetde. Bir näçe sud prosesleriň üstünden geçmeli bar. Bir topar adam kelle ýalaňyşlap jogap bermeli bar kanunyň öňünde. Taparagan aýdyşýar bu hökümet iş başlanmasa, ana oň söwgüne basyp duran ýene de 3-4 tane partiýa badyr. Häkimeti dolandırmaga taýýar. Ne? Şeyler gider, bolar enim. Ýöne şuna ihlas bilen ýapyşmak gerekde bizi bütün halk bol. Bir adamyň, 100 adamyň ýa 1000 adamyň işi däl. Bütün halkyň wezipesi ýa borç. Aydın bunu düşündürecek boldy İtalyan nemesinde. İtalya'da yankı provinsiyasının krizis kän bolýar da. Lap nemeden okony adamlary ýaşap işläp gördi. İtalya değil mi? Men yanlış bilmeýämsem İtalya'da mı näme bir 10 ýylyň içinde bir 20 sapar hökümet çalışylýar şoňa bir nämesi bardy. Pastaýanly çalışylýar ýöne. Ösüşüne bu ýaşaltaý 1-2 ýyl bolýan wagtlarym bolýar. Ýöne şu Grantam o taýda ine Berlusconi, ine oňa näme diýmedir? Hem maşenik, hem aferist, ay eyle, ay beyle. Ýöne ýene de çagyrýarlar, işe gelýär, şol hökümet şoňky bolany, ine halkam iş tapýar, ýene media. Diýmek, şol adamda ukyp bar da döwleti dolandyrmagy. Ýöne ol näme ogurlyk edipdir, etmändir, onu hana Justitia Ministerligi çödýär. Onun polisi çödýär, onu prokuratura çödýär, onu o parlament çödenäge. Ya döwletiň prezidenti çödenäge. Ne şöyle?
Yok, Ha, şoň ýaly bir sistema oňarmaly. Men aýtjak bolýan zadym şo siýasatçy kän bir döwletiň ösüşine, soňra adamlaryň ýaşaýyşyna kän bir täsir edip bilmejek bir sistema bolsa, ýanky şoň ýaly nämelerde de ota gelen adam aýdaly işini bejermeýän bolsa-da kän bir ziýan berip bilmejek şeklinde bolmaly da. Sebäbi bärde adam faktoryna 100% şoňa goýanda hemme zady, hemme ýükü o hem işelik zat däl-de ýykylyp bilýär, bozulup bilýär. Atı doğru. Egerde şu marfa parağı yanaydık geçti. Egerde iktisadiye doğru dürüst kurulsa Türkmenistan ve hareket etse, halkı iş bilen öpçün etse, devletten şol yığımları yankı salgıtları doğru dürüst kanun boyunca yığınap bilse ilattan. Sonra o partiyalar ya siyasi adamların o tayda başarıp bilecek ya devletin ümidini başka tarafa soğup bilecek mümkünçülüğü yoktu. Yönü bir zat belli. Siyasatçıları devletin kaznasından daşlaştırmalı. Näçe mümkün bolmuşy? Olum o tayda işi yok. Olar düşür devletin bellen ya parlamentin bellen aylygyny alsın, kalan işi bilen pul bilen olan işi yok. Hani hökümet iktisadiyetçiler yöretmeli bu işleri. Hakykatdan hem şeýle bolmaly. Ine şonu devlet elbetde düzeler. Bir topla edilmeli işler var, mekanizmler var. Şular yola goýmak üçin lokan işler etmeli. Ýöne oňa da kim gerek? Kadrlar gerek. Häzirlikçe bizde görüp oturan kadrlarymyz bardyr. Barym işleşip berildi. Ýöne yeterlik däl. Häzirlikçe yeterlik däl. Halmurat, hususy eýetçilige bazar iqtisadiýatyna geçen soň döwletiň eline hiç bir zat galmaly önümçülükde. Strategiski bir klanak neme bolup biler, bolun ýöne hususy tekdir bolmaly. O siýasatyň oňa ýa-ni batyşy nemesi bolmaly. Ine hususy tekdir bolanda, yerem hususy, hemme adam hususy bolanda, bazaryň özü näçe buğday öňürmeliginden böyle kesitler, bazar kesitler bilýändir bu datlary. O iýmitiň nämesi alynýan nämesi hiýe mukdar näçe gerekdigini oňa möýüp bazaryň özü bu datlary regulýer edip bilýändir. Doğru. Yani siyasetin elinde hiç zat bolmaly. Bular baştan hemme zat şolun eline bolor ýalag etdiler de. Bolmasa yani gidip barýardy bazar iqtisadiýaty. Hani oýnamaly ýapanoklara ýetsek kärhanany nämeleri reformany ýatyrdylar duruşno. Onu ellerden gidýärler. Ellerden giden soň bulan yani gataýlygyndan başga zat bolmaly. Onu mislen oklar. Yo islemese gitsinler de özleri Giden oklarla kovduğum giden oğa. Halmurat ne kovup görse. Yo iyileğine olurum gitsin ana ticaret bilen mesul bolsun. Hem kişi için den kanun den startup pozisiýa bolmaly. Ne için ol hökümetde oturan için ol artık mazalmaz. Niýe ýazylan kanun? Ne kovyas ol giden ok Halmurat näme diýmelini? Gider doğru mümkün. Gider. İşine başaran ok. Başarmaýany görünüp dur. Biraz halk ayağa kalsın gider. Gidecek yer yok. İnne gider tapara. Bir gün iş gider, 2 gün iş gider, ýöne gider. Olar indi çıkalga yok. Kimin arkasına hoppa boljagym bolsa indi başarmady. Hoppa boljaklaryň özlerim gider. Ne wagt görkezler şunu görden duruyor. Ýa-ma watandaşlar taýda bir topar bolup sagat ýarym bolaýdy öýdýän. Kemine Rak ýalak aýdyň sen nähilek düşünýäň? Saňa da sora bereli. Bu nädik gider bu? Bu nädik gidermeli bizni? aha. Kovduğum giden ok. Sapara şu yan kaydışmayalı vatandaşlardan isleg olmalı. Şonun gitmek için isleg değil de o islegeminde aydıp bilmeli. Doğru şekilde yankı aydışmayalı birbirinin arkasında duran günü işte Türkmenistan'ın hemmesi birbirinin Özü arkasında açık diýär. Benim şeyle düşünýän. özü açık gide. Sebebi başka hili nemesi yok onun. O tayda oturup. Özem düşünýändir şu zatlan, kıyın zatlan. Yani cahilliğe ben misal verdim arada şu cahiller näme diye özünden akıllıra adam bolsa şonu ýok edýär de. O tarihte bir näçe suutnamaları var onun. Olara mahsus häsiýet.
Türkmenistanda da şu hatta hökümet şu özünden akıllı adam bolsa hökmany suratda şonu ýok etdi de. Ýöne şu ben bärden eger eşitýän bolsalar şu Türkmenistandaky hökümet şu wagt meni şol özüňizden akıllı adam tapsaňyzam şonam ulanmany başaryň. Men aýtjak bolýan zadym her bir adamyň düşünjesi bar, akly bar. Şu zatlar ulanan günüňiz bir peýdaly näme diýen ösüş gazanyp bilersiňiz. Ol elbetde halkyň adyna bolmaz, siziň öz adyňyza ösüş bolsun, ýöne ösüş bolar. Şol ýalňyş zat ýanky etmek de men bilmedik zadym oň ýaly zat ýok diýip ol adamam ýok etmek. Ve Türkmenistan üçin hem eger ne ýanky sorama jogap bermeden demokratiýaň birinji, ikinji adımları näme bolmaly diýip şol demokratiýa şu taýda gurulan wagty men pikirim boýunça şu birinji edilmeli işleň biri ýanky bilim nämesi sferasy ýa-da şu bilim nämeni aýry etmeli ve konstitusiýa boýunça şoňa belli bir ýanky näme aýryp bermeli. Girdejisi olmalı ya da şu hazine şoňa döwletiň girdejisinden belli bir prosentini aýyrmaly şoňa ve bilime ýatyrym ýanky investisiýa etmeli. Adama ve bilime. Diňe şol iki investisiýa bilen birinji edilmeli işleriň biri bu hemişelik edilmeli işleri. Sebäbi bizim geljegimizde ýene 50 ýyl bolsun, 60 ýyl geçer bele iň esasy gerek zat, adam zada gerek zat ýanky bilim, ilim. Başka beýleki ýatyrymlaryň hemmesi hem gysga wagtlaýyndyr. Ol sen nefti gaza yatırım yap ya da beýleki zatlara yatırım yap hemmesi hem gysga wagtlaýyn. Yok, gidip dur sen näme çykyp gittin? Adama ve bilime yatırım yapmak ýanky uzun wagtlaýyn we hakyky bir yatırımdyr şol ikisi. Bolýar. Doğru, aydın. Ýene bir şaýda ünsön düşürülen mesele var. Men pikir edýän ilkinji nowatda ılımy güýçlendirmeli, ılıma üns vermeli, döwletiň gelýän girdejin belli bir bölügini hökmany şertde biz ılıma harçlamaly. Ýurduň içindäki ılym bolsun çağalara beriljek ýa ýaşlara. Ya şo ýaşlar ýurduň daşyna ılym berilmeli. Ya ýurduň daşyny bilermenler ýa professorlar, professory gelip ýurduň içinde biziň ýaşlarymyza ılym bermeli. Gara ılym hökmany şertdi. Ýön ikinji bir ýagdaý bar. 30 ýylyň içinde halkymyzyň saglyk ýagdaýyny bir ikisany diktatory halis çökürdi. Bizde sagdyn nesiller ýok. Ene şoň üçin biz häzir ikinji ýemani mümkinçiligi ýa şol ılym bilen deň hatarda ene saglygy saklaýyşy biz galdyrmaly boluruz. Şol sanitarkasynyň başlap baş wraçyna çeldi biz täzeden nesiller ötmeli ýa şolaryň ılymyny güýçlendirmeli, şolary halkymyza edilýän medisina hyzmatyny hökmany şertde güýçlendirmese millet garlanak ýa galjak gelecekde. Ýaşap bereleriň bir durmuş şertine seretsek, bularyň bir adam şekilli iýmäge iýmiti bar, zähersiz ýa suw bar, zäherlenmedik ýa ýene medisina hyzmaty bar. İnsanyň ömrü 60 ýaşa ýetene şu mahal Türkmenistan. Aslında ýetene. Şoň üçin şu zatlar adam bolmasa ilmiň peýdasy ýokdur. Ilmi gatdalyny birinji nowbatda ilmi goýýar, ikinji basgançakda ilim şol hem saglyga saklaýyş ikisinden alyp çyksa, galan puwdoklar yer daýhana berse, işlejege berse, yer suw paýlansa, olar özüni öz alyp çykýar, daşynyň hökümet bolan depesinden taýaklap durmasy. Her bir adam bilýär näme ekmeli, näme satmaly, nira satmaly. O döwlet birjasy gerekkä. Çar tarapa satsyn, ol harid özüň ka. Men şu taýda nämäni aýdyp bereň, ýanky reforma başlamyzda o Sovet Azerbaýjan diýip bir tawhoz bardyr. Aşgabatdan 29-njy kilometrde çepe urulmalar, çep tarapynda kanal nemesinde Sovet Azerbaýjan diýip üdümçilik, biýwçilik tawhoz bardyr. Ýokary tezen tarapa giden. Ýok, gäwürti tarap. Aha. Ne şolar bir 7-8 ýyllap dawa edip gelýärdiler-de. Biz öň eşdiýädikden ýöne biz başga wezipelerde bolamyň nemedemiz oktuk, meselelerini çözüp bilen okturlar-da. Reformaň başlaýyş nemesi bir de berdiler volüm bir ay geçtim näme şolar geldi-de. Baba Kulübüň ýanyna ýa çyka bartdylar, ýa merkez neme futbol jaýy. Avtobusly 3-4 avtobus bolup onun ýa-da fon Baba Kulübü göwer. Baba Kulübü jaňa diýä, onuň meni çağırdy şol demesine.
O gelliydi ne deme. Onun kabinetine girdim. Oyun beceti oturuk ağla yıkılık deme. Onun şu oğlanın idi meseleniz çözer dedi. Şu yine düşün dedi ne köçen ağrıyanlar demesi vardır dedi. Cahil var. Adamlarım kıyırışya siz çözüp bilmediniz. Mıglaves çözüp bilmedi. 7 tapar geldiniz. Ne ettiniz deyip bir kıyıryalardı. Yok şu oğlan çözer. Onu kapısından çıkar. Emmecedim ben yanımın emettiler onu. Kabinetime geldiler. Bir 200 adam daha var. Onun sorduk. O yemeğiniz ne mi? Derdiniz ne mi? Dertleri şu başlıklarını tevelecekler de. Başka nimeti yok. Ben de ağırdım. Onun içinde bir kulağıma savuşacaktı da. Ben o tabuada yaşkam ilk bağlarını yekleyen nöğrü şotayda işleptim de bir 3-4 ay. Onun dedim adamlar burada burada şöyle. Şer olsa dedim ben yok. Onun kıyırsından özü çözüverin yönü şersiz oldu. Sen mi dadını çözüp vereli? Ne hemeniniz olsa. Yönü başlığında ayrılan oktuydu. Bu da bizim şertimde. Onu ne hemen çözecek dedi. O ne hemen derdiniz ne hemen dedi. Ay biz dedi malımız taşına satıp bilem de ok, ne hemen bilem de ok deyip ay bir topor ne mi? Onu dedim, biz dedim, sizin ehil emeğiniz dedim, paylat vereli dedim. Potroda alınan üzüm biyi nemeler de. Şunu dedim, sizin öz hususun emeğiniz. Önümüzden bir ekidip satsanız ruhsat, ekidinden zara dökün dedim, öz emeğiniz. Başka da dedim, yolunuzu becerip vereli, suğunuzu becerip vereli, magazininizi yani nemeleri var, targovu tentri alacak nemeleri var. Onu kurnap vereli, yani bu tavoy nemelerinizi kurnap vereli, Fatih yolunuzu gül yale getip vereli. Bir yani o şakran ilçe değil ya da. Şonu vurup vereli. O 4-5 tane yani suşili neme var. Onu vurup vereli. Yani bunun hem beceti hususu var. Yani şuna kail olsanız gidip çözers deyip başladık çotaydan. Her heple de plan yorka diyedik. Şöyle üdümünü paylat verdik. Birinci demedilen neme şöyle reformada. Divan paylat verdik. Hem beceden hususi neme ente kanun çıkan ok nemeden ok oluyor. Sidinki şunu kanun çıktı sizin nemeğinize galiyat ya şeydip ettik katı oğul targovu internet verdik köçelerini asfaltladık neme vurduk görkezme için ettik. Onun benim kapımız o açıldı. Bizim kargozumuzda da şunlar yani eksperiment edin deyip. Tuğrukdaklı. Yöne son nem oldu. Bir iki yıldan son, bir kaydan son, işten ayrılan son. Şolara su vermendirler, üzümleri hem beceni kuğradıp dururlar. Onu yürüte diyorlar da. Öyle. Reformu bolmadı deyip. Onun yankı yeme var arada, remarka neme deyin, okul bilim var arada. Siyaset ya da hükümet, siyasetin emesi, okul bilimin kolayına barmalıdır. Kanun oyuncu, konstitusyon oyuncu şunu qadağan etmelidir. Cinayetin en ulusu şu siyasetin bilime katışmasıdır. Ne dünyanın bir çok Türkmen kitap ne birinci klasın kitaplarına yani şunun portretlerini var da gurrun ettik de. O propagandasını şkolun verip başlayadı. Bu ne hilek oluyordu? Bu necislikten sen ömürlük geldim diymen oluyordu. Sen onu sen bilen kim onu bahsleşip bilir sen yani propagandanı çağdaki şkolu demedi yani. O değerleyen onun beynini. Onun ideoloji o yemeğini bilime yemeğini ideolojiyen koşuyorlar. Ruhnaması yani yine şoğun mendeş demeleri o cinayettir. Ağır cinayettir.
milletin öňünde, halkyň öňünde bolup biljek iň agyr jenayetlerden biridir. Bizde aklyň ýoklugyň esasy nemesi ne şu zatlar ünne seyredip göremde oğlum şonu. Ol baştan belli, o diktatör boljagan belli. Portretlerini seyredemeli. Yani bana koşakladım şu aydın. Tapara şu bilimin ösmegi üçin, ýa-ni bilimin, ilimiň ösmegi üçin eň esasy şert şu bilim we ilimiň azat bolmagyda. Şu daşardan hiç hili şoňa näme etmeli däl, ol öz-özünden ösýär ol bilim. O şonu aýdýan, benim şonu aýtjak bolýan. Sizin aýdyşyňyz ýaly o siýasatçy girip surat bas, men bir mysal bereýin da ýene Türkiýede şol başlangyç klaslaryň kitabynda bir surat bar da, indi ol siýasatçynyň suraty däl, ýöne bir tema aşağında bir ýa-ni hekaye ýazylypdyr, üstünde de surat bar. Ýa-ni er aýal we çagasy bar. Şo aýala bir näme arasaçylyk ýa-da ýa-ni pasuda ýuwýar, şoň ýaly suratda. Adam sam oturup gazet okap oturýar, telewizor görýär, çagam oyun oýnaýar. Şo suraty ýa-ni Türkiýeň nämesine bilim ministrligine şikayet etdiler. Şo surat diýdi ýaşlaryň düşünjesini, çagalaryň düşünjesini bozýar diýdiler we şo suraty bir ýyldan soň ýa-ni basylan kitaplaryň hemmesinde ýerine başga surat goýdular. Täze goýan suratynda ýa-ni ejese pasudalar ýuwýar, kakasam kömekleşýär, ýa-ni kakasam başga bir işlere otur. Çagasam şolara kömekleşen suraty şoň ýaly nämeni suratlandyryp goýupdyrlar. Sebäbi beýlek suratda ýa-ni kakasy otur da hiç zat etmen. Ejesem ýa-ni pasuda ýuwýar, çagam oyun oýnaýar. Onu gören çagada hem şo suratdan belli bir derejede täsiri galya diýip şo suraty ýa-ni protest edip şonu aýyrtdylar. Indi protest etdiýse o köçe çykylan ok, ýöne şoň urunda işleýän ýa-ni psikologlar bar, aktivistler bar, şo zatlar üns berýän. Şolar şonu aýyrtdylar şo suraty. Bir ýylam durmady. Derrew şonu tapyp ministrliğe şikayet edip şunu surat var. Yine şol jagaz zat. Indi men aýtjak bolýan zatym Türkmenistanyň kitaby bilen bu ikisini deňeşdirip göräýin. Näl tapawdy bar. Eger şol jagaz surat çagalan aklyna ýa-ni ziyan berýän bolsa ýa-da ýalňyş bir zat näme diýen bolsa şol indi gözüňe getirip Türkmenistandaky kitaplar näme etdiýän. O zatlara üns berýän ýok otayda. Aýdyşyňyz ýaly bu. Prezidentiň suraty şoň nämesi hemme ýerde. Doğru. Ýeme Halmira daga biziň sonra berýänimizden ýeme internete öçüpdir. Hawa, näme onu şuwlukda tamamlaça? O bize sonra berýänem ýok onu. Bolýar. Sonra berýän bardyr da. O kalanak. Yine kıyalıklarda devam ediverir. Vaktan bir çene vardı adamlarım yadıtmayacak bolýan. Sebäp beter uzağa gitse de adamlaryň görmek ukuyubu yemediýärdi peselýär. Näme saparaga Taňry ýalkasyň aýdyň enim sag bol. Watandaşlar sizem sag oturun. Inneki duşuklara çelli hemmäňize saglyk hem öýüňize awadançylyk arzuw edýän. Vatandaşlar sağ olun hemmäňize. Awa bağışlan keminen nämesi internete öçüpdir. Sonra ýazan bolsaňyz indi ýazanlara da hemmäňize köp sağ olsun aýdýas. Doğru. Bolýa illeşler köp sag bolun, saglykda göşelin. Biziň ine tönürmämiz